Bismillahirrahmanirrahim. Amma yana oğlan inni 5 ta 15 yaş yadında olsun. Bismillah. Oyun melen nimet melham. Bizim dinimiz oğlana näme diye aya oynasın mı? Yok, taşrif da çıkarma. Sakla öyünde. Kur'an oku zal. Din öğret. Aya şey diye mi? Ya oyna versin mi? Bizim dinimizin aydiyan zadi oğlan oynasın diye Müslüman doğan. Her oğlan iki dışarıda başka oğlanla veren oynap yoruşunna öz içtimai, öz cemideki bolyan kılıklarını, ahlaklarını, maharetlerini şu cemde öğreniyor oğlanlıya. Biz çıksın dışarı. Yeke bir otak kudak becerip esbab baziden doldurup oğlan şoňsynyň çıkarmanı saklamaklyk ol oğlana hıyanat bolýar. Çıkarmanı saklap on daşarda jamaa çıkmaly. Yoş halk bilen näzire berhorda bolmaly, näzire sataşmaly. Şu zatlary öwrenmeli. Sen öýde saklap dursaň bolmaýar. Bes deme çıksan daşary, gum oýnaýamy, çäg oýnaýamy, oğlan näme bolsa oýnar. Hatta ulaly berse iwer istahra şina etsin. Verziş etsin. Hatta iwer karata yalak ya jimnastik yalak oyunlara gitsin oğlan. Ey muni men aydama ka dinimiz aydiya. Bir vakt Medine'de de yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öz mübarek mescidinde oturan vaktında bir näçe oğlancıklar vardır daşarda da yani hay eline qarga alıp tayak alıp şemşir oynayanmıştıklar. Peygamberimiz näme depdir? Dunakum ya bunayya irfada li ta'lamel yehudu enne fi dinina fusha. Berekellahi irfada kavmin oğlanlar oynan berekella taul Yahudiler kafirler bilsilla bizim dinimizde azadi va bilsilla bizim dinimizde tefrih vadığını bilsilla açıklık var rahati va li ta'lamel yehudu enne fi dinina fusha. Bizim dinimizde de rahati oyun oğlanlar için koyulanlığını bilsin berekella oğlanlar oynan diyenmiştir. Amma näme oyunla bilen güýmensin oğlan. Bir oyunla bolsun ki oğlana peýda berjek bolsun musulman da wallah. An Umar ibn al-Khattab radiyallahu an allimu awladakum ar-rimaya was-siyaha ومروهم أن يثبوا على الخير وثبا. Umar ibn al-Khattab radiyallahu an Peygamberimizin ikilenci zanışyny näme diýär? Oğlanlaňyzy öwredin diýipdir. Nämäni? Birat tirandazyny, naýda bellemäni öwredin. Bir de şena, yüzüm vurmanyny öwredin. Bir de şu ata dağı birden böküp üstüne minmäni öwredin diýipdir. Şu zamanyň peresini öwred oğlana. Şu zamanın jimnastik yalak, karate yalak, gidasın hiç müşkül yok dinimizde. Dinimizi qaw tanıydın. Oğlanın üçün aydiyan musulman da valla. 5 ila 15 yaşındaki oğlanlara iyiver öğrensin. Ama bir oyunlu olsun ki ulolanına oğlanı peyda olacak bolsun. Neyinki kompüterin iyinine, gimnetlere varıp fikrini, zihnini, aklını, ruh ravanını ziyan bolyan ol oyunları uymama. Bir oyunlu olsun ki ulalanna ödüne peýda bolsun. Peygamberimizin ezekesi Safiye radıyallahu anha gör bir oğlu varmıştık Zubeyde diyen. Ona näme oynadanna hemişe bir naýda bejerip öwrediýänmişdik. Naýdany tizläp, şonu belledip, asıl oyununy faat şonu ýalak şemşir zatlary oynadýänmişdik. Bir wagt ağalarynyň biri aýdypdyr: "Ey Safiye, oğlanı göver her näme halan zadyny oynasynna" diýipdir. "Sen muňa hyýanat edýäň" diýipdir. "Rahmetmiýäňmi oğlana" diýipdir. Safiye aýdypdyr: "Peygamberimiziň ejekesi, ammasy, men oğlana rahmet edip durşum" diýipdir. "Men şu mahal şunu ýalak zatlary oynadýan ta ulalanyny ulukon kafirliň leşkerlerini däni utup da piruz bolup gelsin" diýipdir. Hulasa şonu ýalak gaw oyunlary oğlanlara öwredýälim. Amma
Şunu etmeyin Müslüman da valla. Oğul gıydımızı gatı hoşgözranide koyup gatı refahiyette rahatlıkta koymayalım. Kade kıyınçılıklara oğlanı oklayalım. Koy diğme kade eline kur çörek ber gitsin çörek yiyip versin. Penircik murabbasını verip verme kaptalından. Diğme köyüne önke egin maçlarından ağasından kalanını giydir oğlanı. Hemişe teadece şipuş taklama oğlanı. Näme diýse alıp berip yok. Oğlum di bolmaýady. Oğlum diýdim puli yok, tökünüp barýady. Özüne göre keplede hemişe isleýän zadyny alıp berip ýörme. O näme diýip? Çon oğlan näni ulallygyna göre hastalar da ulalýar. Oğlan ulallygyna göre isleýän zatlar da ulalýar. Ondan sonra sen nereden taf berjek onu? O taf bermesen de oğlan çün refahiyette yaşadı. Indi ma refahiyet gerek dip yani giyce unnid vurunya. Halal demiye, haram demiye, qawiş demiye, telekiş demiye. Bes sen küçüklükten birazcık kıyınçılığa uğrat. Taýinki olakonmaga bir kıyınçılık gelse, oğlan wagtyndaky tejrübesinden istifade etsin. Aslında kıyınçılık görmeyen oğlan ulanla kıyınçılık gelenne dünya bilip bolmaýada. Oğlan ne form sabır etmeli? Hulasa inki hain terin enata oğul gıydının hastalarının iyidini gezip gören diye. Näme diýse alıp berip, niri kitçek diýse akitip gezip gören enatala hain terin enata diye. Ravanşynasdan aýdýan zady. Hatta ulanla tamam jamaa ziyan bolýar. Görün jamaa berýän ziyanny musulman da wallah. Bir yaşlı adamla bir fay diye, ahuncan diye, tədilikte oğul öýürdüm diye, gelin alım öýü diye. Bavere tanirken vakti geçenok, ama gelin aydı vati, şu oturan öýüňiziň senedi men adıma olmalı etdi. Maşininiz men adıma olmalı senedi diýip diye. Näme? Kişik wagtynda näme diýse edilipdir, näme diýse alyp berilipdir, baran ýerine derdeser bolýar indi. Hanirken wagt geçenak toýundan diýe. Oturan jaýymyz senedi men adyma bolmaly, maşin senedi men adyma bolsun, traktor senedi men adyma bolsun, tamam şunu ýalyp görüňler diýe. Jamaa dert bolýar musulman da wallah. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.